bilermi? Düýnki neme bara ýaman bir gowy gördüm körejäni etdim-ä. Şo körejäni hakykatdan çyndan gowy gördüm menem. Sizem gowy görersiňiz gelende diýip umyt edýän bahasyny amatly eder bahasyny amatly eder diýipsiňiz söz berýän size bahasyny gaty amatly eder. Size sözüm bolsun. Köp naprimer 300 sany kommentariýa bolsa 288 sanaga bahasyny amatly eder. Nesip bolsa size döneýin. Arkaýyn boluň. Şu elimden gelenini ederin. Nesip bolsa munam alyň aldyryň. 61-lik 83 83 87 ýa-da 64-lük güläş 60 98 88 60 98 88-e aýlap zakallaryňyzy berip bilýäňiz. Heziller edersiňiz. Ýüzüňize derman, ýüzüňiziň düwürtik barmy, düwürtik yzy barmy, ýakal barmy, marşin barmy, hemmesine derman akylym. Aýmelek sag bol. 40 manat bahasy bar, arkaýyn alyp bilýäňiz. 66, 66 ýarym bolýan, begenýän men şahsy serezdeler. Neme? Şu günde ne filtr ulanaňok diýýärler köp kişi. Filtr. Asylam bilýän, ne üçin ulanýaryn? Waý, a şorandym gowda. Gözümiň aşagy neme bir helek Çişim bir hiljek bolany üçin ulanýandym men öňem filtr ýüzüm problemaly bolany üçin men öň men sabun gowy etdi meň ýüzüm diýip biljek gelse öň problemasyzdy ýüzüm indi diýjek bolýan zadym şu göz alty serum bar hepdede bir maçalka etmelidir akym her gün maçalka etmek gadagan edýänler bar ýöne özüňiz bilersiňiz aslynda hiç hili etmek bolanok her gün her gün maçalka indi ondan oňa geçişimi göz altym bar şol Daş etdi gözümiň aşagyny ýaman gowy peýda etdi gyzlar. Çyndan sabynam. Düýşümde bir bilbil gördüm Ürküp gelmiş gülzaryndan Haýsy bagyň bilbilidiň Haýsy bakjanyň Naryndan Güläş. Jana. Näme diýýäň? Meni söýýemiň? Söýen ýöne ýaman söýen ekeniňä Gülälek gelýäňeý. Welosiped barda asylym häzir agşam görüşýäs diýdiga dur indi diňle meni. Sähra saňa bir soragym bar. Adam durmuşda bir gezek söýüp bilermi ýa birden artyk söýüp bilermi? Gülälek o soragyň jogaby mende ýok. Adam bir gezek söýüp biler gerek durmuşda. Spreý alyň söýgüňizem şo duýgyňyzam ine. Adam bir gezek söýüp Adam durmuşda bir gezek çyndan söýüp görýär, galany ýalan. Ana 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 şony diýjek boldum akylym erbet zat soramadym aşyma. Ýa dogry 150 manatdyr akylym. Adam durmuşda birje gezek söýüp bilýär. Olam şo söýgem iki aýallaganyň söýgüsi oňa sözüm ýok akylym tim bolem biziňkä söýýäniňi bilýän saňa döneýin. Allah razy bolsun senden meni özüňden beter gowy görýäniňem bilýän. Gülälek erte tijana dogtorym jaň etdim bu söýgi nirden geldi Gülälek. Ýok ýok ýöne iller aýtýada Sähra seni gaty erbet gowy görýä biz bilýäs oýun etsede ho menem howwa gyz diýýän top adam diýýän Sähra ýazýa diýýän Gülälege silen ulen bolýaňyz diýip. Garaz Adam söýýä. bir gezek söýüp bilýär şony aýdaýyn diýdim. Goňşymyza geldim. Koreýski salat almana. Swejja. Ine. Ine. Alyp galyň, ondan soň bara iş nomerlere jaň edip soraýaňyz, şolaň nomeri näçe diýip. Ine şu nomerler dostawka etýäňiz-ä, hä? Dostawka-da edýäler. Ine, arassaja. Goňşujygym meň, ejemleň ýanyna. Ene. Gygyryşýarlar gaý. Ejem gel. Eje. Ejeş. Gördüň näme eje? Etimjik bilen gelen. Sizem taýýarlapsyňyz ä? Şaşlygyň zadyny? Gowumy ýagdaý? Hawa ýagşy eje. Otur. Ana sana gyzgynjak gowy görýä. Sen şu wagt näme getirdiň diýip diýsene. Derweze açylyp. Maňa diwan getirensiň. Diwanmy? Kakdyrýa-da şu kamera açylýar welin. Ejem şeker çöregiň nemesini ýagly çöregini gowy görýär. Gel eje. Ana saňa göklük tabam getirdim. Gel. Sag bol Taňry ýalkasyn. Gel ejemjan. Hawa gel. Irkilipdirin şu wagt dessine. Derweze açyldy welin. Hum. Diwan gelendir öýtdüň-ä? Diwan getirensiň öýtdüm, diwan. Jana. Getirýänçiň-dä men size asyl Gülälege getirer öýtmediň-ä eje? Hä, asyl Gülälege. Etdi-de 2 millionjyk beren bolýar, onam kesdi. Kesdimi? Men bererin eje, bismillah. Kesdi. Gülälek jan, gawun. Biler bolsaň Gülälek jaň edip bu gün maňa Ine men seni gowy görýän, söýýän, senem meni söýýäniňi bilýäň zat diýip, Allajan senden razy bolsun diýip. Üç sagatlap agladym şu gün telefona. Agladyň? Näme üçin? Aý diňe gynançly zatlar gördüm. Meni gördüňmi? Aý senem gördüm sen gynançly zat görläňok ýöne başga adamlar. Hä. Onnoň Gülälegem Alişkaň doglan gününi gutlady. Men diýdi, Sähra jan ýalak diýdi, senem diýdi, yrsgally bol jigim diýdi. Allajan ýaşyňam uzak bolsun diýdi. Men diýdi, Mara gitdim diýdi, düýnem bir joram maňa diýdi, bir zat magazin açdy diýdi. Baryp bilmedik Onda diýdi. oňa-da agladyňmy? Ýok, oňa-da agladym. Ýöne öň ýanynda-da gynançly gynançly Indi sen ýaňky diýenine näme pikir edýäň sen, Gülälek ony duran ýerde näme üçin diýdikä? Aý birden ýürege näme ýüregi gynanandyr diýendir gyzym. Ýüregine gowluk geldiňki. Aý hawa näme alada bir topar dileg. Men açgözmükäm-aý? Hä? Men açgözmükäm? Ýok, irden iýip içmeseň açgöz bolarsyň. Sagat üç boldy-da, bäş boldy. Ýok, ondan däl. Hä, Bir irden hili. iýmediňmi? Bu näçe beýle bolýa-aý? Bolýa şeýle-le. Ine bar-a, enem pahyr bilýäňmi? Püsek halta-halta Un pensiýasyny alyp göni alyşdyrýar, çüýredip bilýäňmi? Çüýrer, kän alýar. Gerek däl onça zat bize diýseň etmeýärdi. Menem şeýle bolup barýan eje. Şeýlemi? Hawa. Görgüli. Öýüňe senem haltalap alýaňmy? Haltanap alamok. Bir hili bilýänem şonuň iýilmejegini, hä? Onuň ýöne şony köp edip alýan bir hili. Bir näme üçin beýdýärkäm? Bilemok, onuň menem nime bir halta pişek Bir halta un gerek däl bize neme on kile on kile alaly. Hawa. Biz azlagrak adam bize kän Ýetýär. Hawa. Ýetýär diýseňem etmän bir ýarym million puluna hemmesine pişek bilen un bilen üç et üçsüz alyp goýýardy. Bir manadam indi aýa galdy. Eje. Gaganjak çörek alyp düýe çala batyrsaň. Näli gowy bolýar. Hawa. Düýe çalam dawleniýaň galdyrýar-da, biz ýaly dawleniýalar. Meňem dawleniýam bar. Hawa, senem dawleniýaň bar-da. Men köp keselim saňa geçipdir. Kümüş taýda. Men ejeme ýürekdeşdim-de, hä? Şu adam şeýle. Bilýäňmi? Ejem ýaramasa şeýdem, Allajan, men ýaramaýsadym da diýýärdim, ýaňy düşýän eje. Aperin. O şoň üçinem keseller dagy geçipdir. Hawa. Şo meň dawleniýam alýar, seňkem alýar. Men sen allergiýa bolduň, Allergiýa onda boldum, wapşe ol dözmedim. Allajan ejem hiç allergiýa bolmasyn, men Indi bolaýyn ýok, diýdim. bolanok meňki. Aýryldy meň allergiýam. Şu alypdyryn-a. Ejemiň hemme keseli maňa öýkeniň neme boldy, mende-de boldy eje. Asyl gülälek. Edil şo ýaşda. Edil şo 30 28 29 ýaşynda. Ça. Eýýäm ýaňky çal bar eje. Şeýdýär. Kelle. Näme ah bu kalbim darma duman. Näme Hawa teyze hoşum gelsin. Agzat edeli oturaly. O zat. Çyndan şu wagt başym aýlada. Çal. Çal güýçli zat tutup Türkler şony bilenok çalyň nämedigini. E indi düýe bar aňyrda-da näle näile. Nemede nähili ýa sen düýeçe biziňki ýaly içip bilenoklar. Ýusuba diýen Hatyjanyň ýanyna geldi. Şan ýaly o zat. Näme şu aýnany ýuwaýsamykam diýip otyryn. Öz öýünde belka kesmezdik näme öýünde aş keser boldy biziňki. Şu aýnada tozan bolup dur welin neme edip durun şu wagt. Eziz Allam senden etjek dilegim hiç zady imandan öňe salmagyn. Bir gün baý edersiň bir günem garyp nebsimi wyždandan öňe salmagyn. Rysgal döwlet berip bir gün baýatsaň altyn kümüş Şeý görüp oturýar. Aglap oturýan şeýdip görüp. Özbek, özbekmi yhlas? Ýa. Özbekçimi? Ýa, ol ýene klip düşýär şeýle. Giyeceğim içeceğim keyfime bakacağım. Yemek de bir aşk değil mi? Spor neymiş? Odadan salona geçerken yoruluyorum. Şoňa Giyeceğim içeceğim keyfime bakacağım. Yemek de bir aşk değil mi? Maşyna düşmedi bir sefer kum Odadan salona tersine düşüpdür. geçerken Eje! Eje! Allah bana sabır versin yani hakikaten. Allah bana sabır versin. Ejemleň wanasynda. Aýna birazajyk kyrja ýöne aýyplaşma. Serediň. Suw sabynymyz hä gutarypdyr indi suw guýup ulanypdyrlar. Ýöne häzir getirderin eje. 40 manat bahasy bardyr. Serediň 500 gram ine serediň 500 milligramdyr. Alyň şuny ýaman krema antibakterialny gaty gaty gowy. Çynymy aýdýan. Şu wagt içiňizden kiriňi ýuw aýnany diýýän bolmagyňyz mümkin ýöne ýuwjak gel. Ine genjem otyr diýin sen ýamadyr genjem sen almaýan alma arkaýyn bol. Ýok. Näme diýdim, şeý diýdim. Şeý diýdi. Men aýdaýyn dur uruşdyrýan ýaly bolma şeý diýdi. O zat diýdi. Öz diýdi är heleý ikisi dilleşip ugratdyrandyr-la gyz diýdi köp bilýänler Ha, diýdi. habar da berde diýdim. Ha. Ýa diýdi. Diýmedimmi? Ýok, ha ta. Ýa är heleý ikisi diýdiň bilgeşleýin iberendirler şeý diýdi. Şeý diýdi. Ýok. Şeý Meşem, diýdim, o barýan birden aýtsa. gitdiň-ä. Onuň ejeňlere baraýsyň, Mişkede diýdimkä diýdim. Belli, onda bärde pata bar diýdim. Ýamanlama ony. Üýşdük geläýipdir. Ony. Bu Alyň doglan günüňem kelläme gelenok. Birden sürpriz boldy agam. Kaýtly wideo madyr. Birden inkär etdi. O näme? Maňa aldyňmy? Sen aldyňmy? Jana aýtjan. Men boşuna arkaňy alýan däldim aýtjan. Men muňa näme goýulýanlar? Darajyk, gurjuk, bujuk. Bujuk goýulýan jan sag bol aýt. Men muny goý. Men gaty haladym ýöne indi näme et aýdaýynmy? Muny gaýdyp barýarkam Gülälek gelse. Aý oňa dalasy näme? Alma! Alma. Alma. Ana hany gidip barýarkam. Sen bermediň men almadym. Bolýamy? Şeýdeli. Näme onda ony eliňden getir maňa beräý diýýän berme we. Ýok. Maňa padarka agyz maňa padarka alypdyr we berjek däl ne diliň bar we. Diňlemeýär-ä urup alyp gitýär eje meni. Urup alyp gitýär. Onda menem onda saňa ýalbaraýyn onda maňa-da bir zat al. Ýalbarsa wah berjek urup alyp gidýär diýýän men düşünýärmiň? Hemmesini gyzyşdyryp ine bu ýene getiripdir-dä soň-soň. Sähra et bilen şaşlyk, senem tort bilen atyp bişirdi. Goý menem onam hepberin. Almaýa-da görýäňmi eje? Hany? Görýän. Sähra ejem däl-de Sähra gyzym diýip ýazylga etdiň dämi ikinji name? Sähra men-ä eje. Gülälek ejem diýip dur. Men diýeýin sen düşünme. Hawa. Boldy boldy sag bol. Ýalňyşdym. Alýo. Ha. Hawa, kylyp. Ha, näme iş etýäň Gülälek? Indi çykyp barýan öýden. Ha. Sähra jana neme getirdi? Şaşlik bişirer ýalak etler getirdi. Bäş, dört dürli. Saňa-da tort bilen birazjyk bir, bir bäş sanjak napitik bilen bir kiçikeje tort alaý diýdik-laý. Alybilersiňmi? Alaryn ýanymda ýöne pul maňa az ýa-da 80 tarap pul minimum çykarasym gelenok ýarymy. Wah-e. Aý bormy çykaraý-da, gaýrat et bormy günde oturyp duranok. Ha, gaýrat. Ha, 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 şoň üçin maňa-da bermediňmi? Geçen hepde, bir hepde. Ha, ýok, ýöne. Bize neme diýerler şulaň gelinleriniň janyna berekella ýüregi düşýärler baryp ozart şul kömek dagam edenoklar diýerler bize. Bolýa Gülälek edenok diýenok. Gülälek edenok akgyn sen edýäň. Men etişýän-ä. Ana posudalary ýuwdum. Geldim ana bulary düzüşdirdi. Han heleýem otyr. Ýetim. Ine men posudalary ýuwdum. Ine suwlary dolduryşdyrdym ine. Edýän-ä Aýça. Men gowy-a. Men gowy Aýça. Howlynam ýuwdum görkez howlynam. Kamerany açsam edýä gördüňmi? Eje sen kameralara oýnaýaň. Ondan han sähra diwan etmediňmi diýerler. Diýerler-dä, diwanym berjek diýdim, eje saňa bir diwanym diýdim ony. Ta begenäýdim-dä diýýär. Her ýer kameralara oýnaýaň. Näme? Gülälek günde dileýär zat diýýäňmi? Gygyrarmy eje? Ony ejeň gygyrýaňmy diýerler-dä. Diýerler. Asyl şu diwanym üç sany iki bul komplektdi öýdäki. Ondan bul öýüm meň kiçi komnatym kiçi bolansoň ejeme getirip berdim. Indi şuň ak heýlegini maňa getirip berdi bor ejejan. Üstüne näme ýaparka aý o-da ak bolsa kilim. Indi indi diwan gelensoň üstüne ýapylýanyny alada edýän. Ýok men özüm ýapamok üstüne diwan ýapýan. Ýuwulýar aýol. Bu ýuwulýar-a. Çykar. Tur ine, şu taýsyna syrmasy bar. Açyp ýuwaýmaly muny. Ana kirläpdir-dä eje. Ine çykaryp ýuwaýmaly. Şony niýe üstüne zat ýapmadyň? Şu zat ýapamyzda kirläpdir, seret ony. Batyr alyp gitdim eje. A Batyr etişme seret. Näme üçin ejemiň stoluny alyp gitdiň, goýjak diýdiň-a diýerin men. Ejem o-da öňräk aşda bar-a, tegelek stol goýupdyr ejeme. Onam diýýär, alyp gitdi diýýär ejem. Batyr diýýär. Batyr häzir etişme seret. Bolýa eje getirtdirer. O bilmän alyp gidendir. Biram nämesi galypdyr? Nemesi? Padnosy. Padnosy galypdyr. Alyp git Batyr gel akylyp. Posudalaň galypdyr. Aýryp çyka goýupdyr eje. Şumy? Ýa ulanyp ýörsüňmi ýa? Ha aýryp aýryp goýdum. Güjüge seredäýin-dä, ulandy tüweleme bulam. Bolupdy ýatyşygyny. Güjüjegim men. Haý, Akbaý. Ýüzüň any dowolny oglum, bu gün süňk bermedilermi? Süňkümi? Hawa, iýipdir eje. Iýipdir. Iýipdir, iýipdir. Uý, ogluşym meň. Mende gorkýan-a ýöne mundan. Gatylanypdyr-da tüweleme. Bişirip iýrmelim diňe ony. Aý bişiripmi şoň ýaly. Sujugyň naharyny bişirýän diýýä. Çigligine diýýä. Çyglygyna näme üçin bereňok? Içi gyzgyn eken-ä. Biýetnaýa elim ýandy meň. Gurçuk düşýä diýýä. Içine tomat çykyp, soganam oklaýan. Tomat? Nahar galýar-a, galýar-a batyrmada, şoň içine oklaýyp garýan, gowy süýjüje bolýar. Gör. Elbetde, duz atýan. Onam iýýär ýöne kän iýesi gelenok, çyg gowy görýär. Şatyrdadyp bir iýýär, çyg hezil edýär. Eje, ertesi jana gaty bezenipsiň-le sen. Eje, geýşiň ýalyja gowja köýnejikleňi. Men senden beter, sen menden beter, eje. Çynym. Aý, şu geýinmäne kän höwes bolmandyr-da başda. Nähili bolsaň şo durşuňa gidýän ekeniň-dä. Çalmanjyk näçe etmeýäň hiçem sen halamaýaňmy? Kakam halamady şoň üçinem edemok. Kakaň halamady etme kakam ýok indi. Aý onuň o o dünýede gygyrar-da näme üçin ýa. O dünýede gygyrar. Meň yzymda şeýtdiň diýer. Ýazlaşyp ýördüňmi eje toba etme. Men çalman etmedim-ä kän bir restorana restorana zada gidemde edýärdim bilýäňmi ýaşrak wagtym. Ömrem şu gyňaçlyk edýän-ä. Hä Aýgül? Çalman edip gezdim men. Ýöne indi gelniň etsin azar berme eje gepinem etme bormy. Ýok ony et zat diýemok ýöne. Ýo ýöne aýdýan-da indi olar ýaş-da eje sen döwrüň ýok indi. Çalman edýäňmi çalman et. Gapjyň nirdeje? Gapjyk öýde we. Nirä goýýaň ýok wagty? Girip çykyp önem ştak goýan çagalar gaýtargy zat getirse ýene eýle beýle bolsun a şeýdi. Men ştaňa gysdyryp goýýan maňa nemesine. Haý. Ýalyk näçe sany ýalyň içinden çykjak. Gapjygam özüňiz gördüňiz. Ine şeýdi. Gapjygam özüň gördüňiz. Gaçanak. Hiç hili. Ýok, saýraňda goý hasam iteleýäň bäräň. Aha. Durýar. Aý boldy. Gülälagam gelmedi görýäňmi ahyram nakit getirmedi. Ýolla diýe gelýär. Alaýalaý. Gazanyňyzyň kiri näme indi? Şaşlyk ulanýanymyz ýa. Flaşka-da goýanokmy? Ýa öý ulansagam ulanjak diýmeli. Içiňiz ýansyn. Biz kirli diýmeli. Biz kirräk özümiz. Otam atanokmy? Otam ataý. Uksusam bolup berer. Eý boldy. Ana. Getirdi ahyr napitik. Ahleleýleý, ahleýlas, Gülälek getiripdir. Ahleleýleý, ahleýlas, ahleleýleý, ahleýlas. Güläş. Jan akylym. Bol. Aýdyň boluň-da. Bol günüň bilen, doglan günüň bilen. Bak meň olsun. Uzak ýaşa oglum saglyk bilen. Akylly, asylly. Il halar. Rysgally döwletli oglan bol akylym. Ana. Gutly bolsun doglanyň. Sen doglan günüň gutlapdyr. Gülälek ejegem napitik getirip dursun. Ha tort getirdim. Ha tordam getirdi ana. Bol oglum ejeňe ber ejejiňe ber indi. Edip bilmeýän hiç kim. Ber oglum ejeňe. Ha akyl oglum. Indem eneňe de ber tort. Enem dawleniýesi bilen başa. Eneňe-de ber. Huu, çapak çalyň. Hudaýa şükür, doglan günümizi sowduk. Alla müň şükür iýip-içdik. Indi hurma çagyrdylar. Hurmada gowy zat bar eken. Her kimem barypdyr. Bizem baraýdyk, hurma barýas şu wagt. Bize gelýär-de yzymda. Senem geljekmi? Aga gitjek diýdim-ä. Şeýtdi-dä. Sumkaň bet eken-dä aga. Sag bol gyzym. Bu gojalanmy? Sumkaň bet eken ýa Mähri. Meňkem owadan. Ine, hurma geldik. Süýtli gara çaý menýularyna girdi. Şeýlemi? Aýka owadan bolupdyr-da. Ine, seret. Aýka seret-de bul. Şuwa gowy syrapsyň sögüşelidiga, seret-de. Gowumy şu? Ýok, sen reňkinden wa, ine reňki, ine bu süýtli gara çaý diýýäň-ä. Ine, ine reňki, ine jana, soň boldy şol. Öň gowy gyzdy bul. Ýok, guýup görjek ýa. Hä, bol. Ine. Ertir mugt paýlaýar şu hurma şuny. Şeýlemi? Bir günlüjek, bäşinjek gelýän adamlara mugt paýlanýanlar menýularyna täze goşdular. Süýtli gara çaý. Ine, Sähranskiý, Aýkinskiý. Ine. Indi hurmada-da süýtli gara çaý satylýar. Indi diýip, öň hiç ýerde satylanogam dämi? Diňe hurmada bar-a. Batyr, garnyň üstüne çek akylym. Neme klasdaş, dur klasdaş. Arma akylym. Bar bol, gowumy? Gowy, gowumy özüň? Hurmany gözelleşdirýäň, ha? Gelen adamlar Aha. owadan ýerde otursyn, surata zada düşenlerinde hurma biziň kafemiziň ady. Şonuň üçin şuňa hurmaljyk, kompozisiýa etýän. Bu zatlary hurmada edip otyryn, ýöne bossan konsertden almaly. Bossandan alýaňyz, ha? Azat çykanok kömekleşýän. Azat çykan. Öýlenden pul gerek diýip işletýär, pulam berenok. Özem alyp bilen owaza çyka. Özem aýyr togap etdi beren diýdi.